Yeniden barğandan soň, tutulup barğandan soň sorak jawap. Olsun, yaxşı aeroportdan şu sorak jawaplar bilen çıkasan diýdi. Minisele, ekkeledidan diýdi, nege Taşovuzniki bolsa Taşovuz'a, falan yerniki, Mara'niki bolsa Mara'ga adamlaryny poyza ýükle beredämiş, pulunu alıp. Osa şunnatdyryp, Taşovuz'a gelip düşkenden soň eldinde yine milisa maşin durupmuş. Buna karaň. Dogry maşina mindi dämiş. Sen şu yerden tutulup ýatyrsan. Kak buttu, bu yerden tutulup bargan adam ýangy ogurlyk etip, adam öldürip, şundyn bir bomidon bir jazala net bargan din bop tüýledi ekendan biz yani akıllı, bilimli miniselerimize. Bu terbiyesizle ne yok ine. Aklı yok miniseler. Şunnatdyryp ýangy tutulup bargan adamny eldine çıkıp milisa maşina mindirip, milisahanaga apparyp, aporniga apparyp, bu ýerde adam diýdi 5-6 saat saklydy diýdi. Her hili geplerini sorydy diýdi. Nişetdiň, falan yere girdiňmi? Ine bu nege siyasata koşuldyňmy? Yorum yazdyňmy? Laýyk basdyňmy? Anşyndy zat emiş sorajak soraklary. Sen falan kesini danysanmy? Sapari Klimov'nu danysanmy? Dep anşyndy sowallarny beredi diýdi.